Cemiyeti İslami Partiýasynyň Nur toparynyň başlygy, Balyk welaýatynyň öňkü häkimi Ata Muhammed Nur Demirgazyk Awganystanda Merkezi Aziýaly jeňçileriň işçiligini aýtdy. Talibanlaryň etraby basyp almak boýunça amala aşyran hereketlerine Özbekistanly we Täjikistanly jeňçileriň gatnaşýanlygyny Nur bildirdi. Sadha terörist harici Ansarullah Tajikistan, yani Harekat İslami Özbekistan. Marşal dostumyň Ýar Muhammed atly ogly Jowzan welaýatynda Taliban hüjümçilerine garşy göreş alyp barýar. Marşalyň özi Türkiýede öz saglygyny barlatýar diýip onuň tarapdarlary aýdýar. Demirgazyk Awganystanda hereket edýän daşary ýurtly jeňçileriň iýesiniň bardygyny Marşal dostum öňe sürdi. Daşary ýurtly jeňçileriň Merkezi Aziýa ýurtlary üçin terbiýelenilýändigini Marşal dostum bildirdi. اینا صاحب داره، نگاه میکردگی ها داره. اینا را علیه مردم Özbekistan و Türkmenistan. Demirgazyk Awganystanda daşary ýurtly militanlaryň sanynyň köpelýändigini resmiýlerim boýun alýar. Daşary ýurtly jeňçileriň Iran we Pakistan arkaly Awganystana gelýändigini resmiýler belleýär. Faryab welaýatynda da daşary ýurtly jeňçileriň işçiligini Awganystanyň içeri işler ministriniň ornmasary Naqibullah Paýyk nöwtedi. Talibanlaryň tapynda ýerleşen daşary ýurtly militanlaryň aslynda Daişdygyny Paýyk duýurdy. Tapy Talib asla fikri Daişa dora faryab şiddet paýda etdi. Demirgazyk gün motor Awganystanyň Badagyş welaýatynyň Türkmenistan bilen çäkleşen sebeplerinde de Merkezi Aziýaly jeňçileriň toplanýanlygyny ýerli ilat aýdýar. Harat welaýatynyň serhat ýakada ýerleşen etraplarynda da daşary ýurtly militanlaryň bardygyny ýerli ilat habar berýär. Merkezi Aziýaly jeňçileriň gözeňinde tutýan esasy mendiliniň Merkezi Aziýa ýurtlaryndygyny öňkü komandir Döwlet Mawin aýdýar. Serhat ýakalarda ýerleşen jeňçileriň Daişçilardygyny Mawin ma'lum edýär. Planı Asiýa ýana söz Daişi geçirmek için bazı jeňçileri çemale getirdiler şüpheli. Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleriniň görülip eşidilmedik derejede ýaramanlaşan fursatynda Prezident Gany Balyk welaýatyna sapar etdi. Prezident Gany ýerli geňeşiň agdalary we halk wekilleri bilen geçiren duruşugynda Demirgazyk Awganystanda ýagdaýy kadalaşdyrmak boýunça alada edilýändigini beýan etdi. Ýöne hökümet güýçleriniň Taliban hüjümçilerine garşy seweşmeýändigini ýerli ilat aýdýar. Etraplaryň garşylyk görkezilmän Taliban seweşçilerine tapşyrylýandygyny halk ma'lum edýär. Böleki tarapdan Taliban wekiliýeti hem goňşy ýurtlarda resmi saparda bolýarlar. Talibanlaryň Katardaky syýasy idarasynyň wekilleri Şer Muhammed Abbas Istanikliň ýol başçylygynda Aşgabatda resmi saparda boldy. Bu saparyň Türkmenistanyň resmi çakylygy boýunça amala aşyrylandygyny Taliban wekilleri bildirýär. Taliban wekiliýetiniň Aşgabada saparyny ýazgaryp Awganystanyň daşary işler ministrligi bir beýannama ýaýratdy. Taliban wekiliýeti Moskwada da resmi saparda boldy. Tehranda hatta Awgan hökümetiniň ýollan wekilleri bilen Taliban wekiliýeti duşup gepleşip geçirdi. Onsoň Awganystanyň daşary işler ministrligi Taliban wekiliýetiniň Türkmenistana eden saparyna näme üçin reaksiýa bildirýär diýip bilermenler aýdýar.